Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisi geçirilýär. Bizim Türkmen Portal web-saytymyzyň dörejilik topary bolup siz üçin ýörüýti. Bu sergiden gyzykly video şekilleri, gyzykly söhbet şekilleri taýýarladyk. Türkmen Portal web-saytymyzdan daşlaşma. Tomoşaçylar bu serge Dünya Ulug Hyzmatlary Hojalyk Jemgyýeti şeýlede halkara siýahat hususy kärhanasy öz standlary bilen çykyş etýärler. Salam, sizi bu sergide görmek üçin ören ýakymly. Ilki bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz şeýlede öz alp barýan hyzmatlaryňyz dogrusyna, işleriňiz dogrusyna bize tomoşa edýän ýerleşlerimize giňişen görüň berseňiz. Men Dünya Ulug Hyzmatlary Hojalyk Jemgyýetiniň müşterileri hyzmat edýän bölüminiň baş hünärmeni Işanguly we Merjan. Ene bugünkü günde Türkmenistan Sowda Senagat Edarasyna Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisi geçirilipdir. 10-njy sergisi geçirilipdir. Biz hem bu sergiýe gatnaşmak bilen öz edýän hyzmatlarymyzy halkymyza mundan başga da daşary ýurtly ýerleşlerimize görkezmek üçin öz hyzmatlarymyzy köýdürläp bu sergiýe çykdyk. Biziň esas edýän hyzmatlarymyz bu Asia Afrika Sky Express bolup, biziň esas ofisimiz Türkiýe Respublikasynyň Istanbul şäherine ýerleşýär. Biziň ýurdumyzda hem bize ýan bir näçe ýyl halkymyza poçta ýollanmalaryny, ýüklerini daşary ýurtlara eltip bermek, eksport, import haritlaryny daşary ýurtlara çykarmak bilen meşgullanýar. Biz bu hyzmatlarymyzy dünýäniň islenlik ýurduna, ýagny 230 döwletden gowrak ýurtlara çykarýar. Şeýlede biziň ýurdumyzda ýerleşýän elçihanalaryň, diplomatlaryň, işgärli elçileriň ýüklerini hem diplomatik kargo esasyny daşary ýurtlara iýerýär. Şeýlede biziň hyzmatlarymyz garaşly döwletleriň arkalaşygynyň islenlik ýurduna biziň üstümizden iýerip, o taýda tölegler etmek mümkinçiliklerimiz hem bar. Resmi namalaryň ählisini mundan başga da boşlary, ýükleri iýermegiň ähli mümkinçilikleri bizde bar. Şeýlede biziň Dünya Ulug Hyzmatlary Hojalyk Jemgyýeti Türk Hava ýollarynyň şeýlede Turkish Cargo'nyň resmi agentleri bolup gidýär. Şeýlede biziň halkara siýahat hususy kärhanamyz bolup, dünýäniň islenlik ýurduna siýahatçylary ugratmak, şeýlede biziň ýurdumyza siýahatçylary getirmek bilen ähli işler, resmi namalary düzeltmek bilen meşgullanýar. Şeýlede garaşly döwletleriň arkalaşygyna degişli bolan şeýlede Russiýa Federasiýasynyň raýatlaryny daşary ýurtlara iýermäge ähli resmi namalary düzeltip berýär. Köp sağ olun Merjan, öz hyzmatlaryňyz dogrusyna biz bilen ýörüýte paýlaşdyňyz. Elbetde ýanky aýdan ähli hyzmatlaryň onna iýleşlerimiz size arkaýy tutup bilýärler-de. Hawa arkaýy tutup bilýärler. Köp sağ olun, alp barýan işleriňizde size üstünlik arzu edýär. Bayramyňyz gutly bolsun. Tomoşaçylar bu serge maksatly ýaşlar hususy kärhanasyň öz standi bilen çykyş edýär. Elbetde biz sizi bu sergide görmäni öğrenşat. Özüňiziň alyp barýan işleriňiz dogrusyna bize tomoşa edýän ýerleşimize giňişen görüň berseňiz eger mümkin bolsa. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsmim Sebahattin Yıldız. Akim Yapı Kimyasalları firmasında ihracat müdürüyüm. Biz Türkiye'de yaklaşık 22 yıldır bu sektörde üretici bir firmayız. Hem inşaat, hem mobilya, hem de oto sektöründe üretim yapıyoruz. Burada da yaklaşık 17 yıldır çalışıyoruz Türkmenistan'da. Buradaki bayimiz de Maksatlı firması Yaz Murat Beyler. Malımızı burada temsil ediyorlar ve dağıtıyorlar, satıcılığını yapıyorlar. Tek satıcı konumundalar. Kendilerine sözü verelim. Ne sattıklarını o da bize söylesin. Salam. Biz Maksatlı Hususi Yaşlar Karhanası'nın yol başçısı Eyüp Yaz Murat Telekeçi. Biz Türkmen bağlarına şu önümlerimizi hüdürleyip satacağız. Bizim kuruluş için gerekli olan boyalarımız var, kileylerimiz var, köpüklerimiz var, silikonlarımız var. Eğer gerek bolsa quruluş xaritlarynyň siz arkaýyn biz Maksatly ýaşar hususy karhanasyny ýetip bilýär. Arkayın ne diyeyim program. Köp sağ bolun, sewdaňyz bolsun, işleriniz uğruna bolsun. Sağ olun size de. Teşekkürler. Size teşekkür ederiz. Sağ olun. Watandaşlar ählimizin bilişimi diýäli bugün Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasyna Türk Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisi geçirilýär. Elbetde bu sergide bizim Türk dogallarymyzam öz standlary bilen çykyş edýärler. Hoş geldiňiz Türkmenistana. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Abdullah Kurtoğlu benim ismim. Antalya'dan geliyoruz. Türkiye'den. Merkez Anadolu Kimya gübre firması. 32 ülke ihracatımız var. Türkmenistan'a ilk kez geliyoruz. Çok teşekkür ederiz misafirperverliği için bütün Türkmenistan halkına ve sevgili Cumhurbaşkanı'na çok teşekkürler ediyoruz. Güzel bir ülke. Tarımın her aşamasında biz varız. Tohum, ilaç ve gübre olaraktan hizmet etmek için buradayız. İnşallah Türkmen kardeşlerimize de hizmet etmek şansımız olur. Biyolojik gübreler yapıyoruz, damlama gübreleri yapıyoruz, yaprak gübreleri yapıyoruz. Efendime söyleyeyim seralar için, efendime söyleyeyim meyve bahçeleri için gübreler üretiyoruz. Bunun için buradayız. İlk kez geliyoruz. Çok beğendik ama Aşgabat çok temiz, çok güzel bir yer. Her zaman gelmek lazım yani. Herkese söyleyeceğiz bunu. Herkes gelsin buraya. Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz standımıza da. Sağ olasınız. Merhaban tomoşaçylar, bu sergide Levent Güney kampaniyasy öz haritlary bilen çykyş edýärler. Hoş geldiňiz Türkmenistana. Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Türkmenistan'a bu ilk gelişimiz. Doğalgaz sektöründe kendi üretmiş olduğumuz basınç düşürme ve ölçüm istasyonları için geldik. Onunla alakalı müşteri tedariki ve Türkmen hükümetinin ihtiyacı olan gaz ekipmanlarını sağlamak için geldik. Türkmenistan çok güzel bir yer. Türkiye için de bakir bir pazar. İnşallah hep beraber işbirliğiyle güzel ticaretler yapmayı Allah nasip eder. Teşekkürler. Teşekkürler.